Gepleýär aşgabat. Eziz dinleýijiler, biz häzir sizi Ustad ýazyjy Oraz Ýagmyryň Sibire Siýaha datly eserini dinlemäge çagyrýar. Seslendiren Goçmurat Orazberdiýew. Eseriň 1-nji bölümi. Ýyl 1990. Dünýäde ýeke ýalňyz galan esen boldy. Esenle işte kuşarýaly dostum ýok. Aýalam unanmakdan geçen gaýta jabjynyp ýüzüne alýar. Ol giýje günniz çykala gözledi. Gözledi üçede ähli ýollar petik görünni. Göňü çökü dönni. Şol günden birine aýlyk berilenne kasser köpük ýerine lotereýa biletini berdi. Ýöne esen öýe gelip Guljahana aýlygyny berenne onu görkezmedi. Sebäbi öň bir ýolada esen lotereýa alanyny utmady bolyn Guljahan utmaýan lotereýa alypsyň diýip esene gan gusturypdy. Onsoň esen utuşa umytly garaşyp giýje günniz kuýup pikir lotereýa biletine boldy. Ahyry tablisaly gazet gelenne poçtalyon lotereýa barlap Ýeni derýasy boýunça syýahat etmek üçin 586 manatlyk bir tökü tonlugyny aýtdy bolyn. Esen şo wady öýolgady. Guljahana boşlady diýen. Derrew iki ylgaşyp geldi. Guljahan poçtalyondan çintgäp sorady. Puluny haçan alyp bolýanyny bilesi geldi. Munyň puly berilmeýär. Diňe syýahata gidäýmeli. Guljahan bilen esen belli karara gelebilmän uzak oýlanyp gezdiler. Olar Ýeni diýen sözi birinji geze geçdiýärdiler. Onsoň derýada gezilen jetmeli bolsa peýdasy ýok. Ne magazin bardyr, ne de bazar. Ýöne 586 manatda köýdüräýmek bolmaz ahyry. Gowsumyny bilýän adamdan soramaly diýen netijäge geldiler. Onsoň Guljahan her ýyl gezilenje gidip dünýäni görüp bören Meret diýen owazaşynyňka esene uğratdy. Wah, sen eriniňi sallap gepleşiben bilmersiň iç ýakkanç. Dogrudanam eseniň daş sypaty şeýle bir anam gaçyrjy bolyn, mydamaýan ukudan oýanan ýaly görünýärdi. Munyň baş sebäpkärim eseniň bol biten burnudy. Tebigatdan birine bir zat eçilse, ýöne göz çykgynça ediberýärdi. Eseniň burnu edil ýöne dar maňly dar kyýaryp aşağı inip aýdýardy. Artist Mykrsitýanyň kyýallar diýjeksiňiz. Oňa da golaýlaşmaýar. Hatta Şahir Resul Gamzatowyň eseniň burnuny görse kemsinse gerek. Dogrusyny aýtsam, burunluk piýadalar bilen şöhratlanyň bütün Kawkazda da eseniň kyýaly burunly kişi tapdyrmaz. Şonda da kakaz her eseni ýemşik diýän ekeni. Beýbe. Eger kakaz eseni ýemşik diýän bolsa, kakazyň öz burnudagy nähilike. Gören adam bilen aýdyşyjça onuň burnu maňlaýdan has ýokarrakdan edildiği saçını iki yana serpip gaýdýan ekenniýe. Kakasynyň lakamy ogluna da geçipdir. Esen burun. Süňksiz ýaly çegni çökük durky gysgaçyk şepiksiz gowrazy hemmiň üstüsünedi. Onsoň esen ýagdaý aýdanna Meret Ýeni sözüni eşidenden böküberdi. Baýbah, bagtyň çuwupdyr. Düşünseň Ýeni diýilen bag taw tüz bagtda. Men oňa 79'da gidipdim. Beh, Ýeni diýsene. Ey o taýlaryny görseň agzyň açylar. Şeýle bir owadan ýerler bolyn. Iýiňe da gaýdasyň gelenok. Magazin, bazar bardyr da. Ýogsa näme? Ulu şäherler bara ol ýerde. Ne bileýin, derýa diýseler suwdan başga zat bardyrym öýtmändirin. Gitgin. Gitmeden okunursun. Ilki Krasnoyorska uçýan, şo taýdanam gäme mindirerler. Baý hezillikdir. O düýün kabranyňyzda dagy ululy buwlaryň üstüne ak aýlar şommolşyp oturandylar. Siz bolsa edil alkymyndan ýüzüp gidersiňiz. Esen Meredin gurrunly aňalyp galdy. Sen ýeçenne diýir aý görmänsoň, bu syýasata hökman gidermen boldy. Ol ak aýlaň bu üstüne näme ýaly hut şu mahaly bilesi geldi. Meret oň soragyny ýylgyryp jogap gaýtardy. Ak aý diýilýän gatygen haýwan. Kış düşüp gar ýagyp asman zemin doňuna ak aýlarym gar astyna doňup ýatýarlar. Ýazda gar elýär bolyn, ak aýlara da jan girýär. Onsoň indiki kışa çenli götür dödüp buz ýýär. Ýöne ak aýlar şokolada ýýän ekeni. Mena bir kiçik kilo şokolada alyp ak aýlara zıňdym bolýan janawarlar
Şeýle bir tans edýä, şeýle bir tans edýä. Edilýöne pökkü ýaly böküp durda. Ýok, esen bu syýahat sypdyrmaz. Ak ay ýaly gaty geň janlar diýerligine görmäň özüm dünýädegi ýar ahary. Görýäňizmi? Gyşda gar astyna doňýa diýe. Gar ele ýa-görin oňa da jan giýräýär diýe. Bäh. Geň haýwan eken o. Men Krasnovod diýilen ýere gideýin. Esen görgüli uzak Krasnoyarskini ýakyn Krasnovodsk bilen çalyşyrsa nädersiňiz? Onsoň egin eşikleri bilen birlikde oňa 2 sany un halsasyny hem taýýarlady. Guljahanyň kellesine ýene bir pikir geldi. O içinde ne hilgense de bar bolu. Ýele çykanna galstuk diýilen dakymsa gelşikli boljak. Ondan Guljahan ýene goňşulara waka ýurdy. Näçe öýden sorady bolan derek tapmady. Ahir mektep mugalliminiň biriniň öýüne baranna galstuk tapdy. Emma onuň düňü çözülen ekeni. Agy düňü çözülmedi ýokmudy? Waq başga biri bar bolu onu aşyrda kynýada. Onu şunu bir daňyp bersinne. Daňyp bilýän bolsa özü daňjaklagy öňküsinem şäherde birine daňdyryp getiripdi. Guljahan daňylmadyk galstugy içege ýaly düýrläp alyp gaýdyşyna ýene öýmöý aýlanyp galstuk daňy bilýän gözlemeli boldy. Uzak gözledi. Ýa-dady. Baran öýlerini galstuk daňyp bilmege beýledi dursun. Gaýta. Agy bize bu galstuk diýilýäniň köýnüň özüne tikilgi bolýandyr öýdürdük. Diýişdiler. Guljahan şonu her ki daňylmadyk galstuk beren aýaly öz ýanyndan käýinni. Berdiňmi düzüli galstuk berde, ilýaly eskidir wori, şonam erim da kynýa diýen bolup bermedi. Hey gysgan jartyby, özüniň ýumşy düşäýse bar, şonna haklaşan haram ýelini kesilmiş. Ýok, deýrense de hüngürdese de, käýinse de Guljahan galstuk daňyp bilýän üstünden barmady. Aýatynyň myjyr-myjyr bolan galstugy eseniň maňlaýyna atyp vurdy. Al uçuruňy, sen madama maňa azarda, owa söküp aýam worudy, şol artywy daňy bilýäni mergi degipdir, mergi degmişler. Esen keni galstuk takylman soň, boynuna galstuk takylsa demi ýetmän bogly biläjek ýaly bolup gördi. O bolaydy. Ol galstuksuz gitjegine şükür edip otyrka, Guljahan galstugy tasany ballada, eseniň gezmäge geyip gitjek penjeginiň jusyna düýrläp dykdy. Owadan çykdygyň daňy bilýän tapyp hökman da kynyn, nägünlik bilen tapylýany bilýärmiň sen? Gelengde da galstuksuz göräýsem, gönüp boynuňa ýolar. Guljahanyň gahary barha mewjap gidip barýady. Kälem şo mahal kolhozyň profsoýuz komitetiniň başlygy gelip, esene 200 manat kömek berilýän aýdan soň Guljahan ýumşaýdy. Öňe 586 manatlyk mut bitýowka, üstesine de 200 manat goşdy bolýan. Goşgun 786 manat bollu duraverdi. Mutça 786 manat. Kime yetdiler, kime berilýär munça pul? Tas 1000 manada ýakyn pul ahyry. Guljahan inni kere mara oturup targajak zaklaryny ýazasy geldi. Artygyny satsa da uly pul boljak. Öýü dörüp bir tagta akça kagaz tapmady. Onsoň magazyna süýji sanyp berilen kagazdan bir bölek ýertip alyp, uly kütük galam bilen çyrşap başlady. Üzüm gully çäýnekden 20 sanal. Murat daýyň kyýaly elçiradan 2 sanal. Agaş şemşeden 100 sanal. Han ýalykdan 10 sanal. Gapakly kiçijik gazandan 2 sanal. 95lik çaýdan 10 kilo al. Pommarh matadan 21 metr al. Garasy berli käse görseň 50 sanal. Görkezenim ýaly çagy eşikden 10 sanal. Täş sultan gelnejen kiýaly termisten 5'ini al. Maşiniňden 5 paçka al. Maňa arzan ýüň jemper al ýakaly. Radiýamyza 10 sany batareýa al. Özüňe gaýyş 50 al. Arzanyny al. Arzan 58 köpüklik çit matadan 60 metr al. Gaýdyşyn arzan magazynetinden 20 kilo getir. Kütük galamyň ýazmadyk yerleriniň kagyzyny deşe-deşe Guljahan ahyry sargadyny ýazyp boldy. Ol bu kagaz eseniň gödeňsiz çemodanyna saljak bolup otyrka, goňşy zinanlaryň biri geldi. Agy Guljahan, o eseniň gitjek ýeri Sivir diýilýän ýer diýälegiz. Sivir näme işlesinňi? Näwleýin, oglum şey diýe, tufoglaň iýerleýän ýermiş diýerler. Tyssow söz Guljahana yaramady.
Agy hayraça gory. Esen şu 586 manat utdy bolup bir entek görübün gözüne basylaydy. Goýa bar Guljahan görüplige sürtseňem ýokmaz. Şeýle diýip goňşy denan ýaglarynyň uçuna dolanan 2 kulçany uzatdy. Al Guljahan, şuny eseniň goşuna salyp goýber, çörek ähli belany gaýtararmyş. Süýtläp çyk pişirendirin. Onsoňam şu 3 manat alsyny kyn görmän maşiniňe getire bersin. Gelinim kütük iňeler bilen kösenip bir hal bolýar. Onda sagaman gidip gelsin. Guljahan sesini çykarman 2 kulça bilen 3 manat eseniň çemodanyna saldy. Sebir sözi, tutsuq sözi, öňü soňy oňa ýynjalyk bermedi. O taýa gidip talanyp göründen eseni siýahatdan alyp galaýsa näderkä? Şeýdi 586 manat elinje köýdüräýmeli bolarmyka? Ýokla. Bir erkegiň ornuny durup bilmejek bolsa eseniňem gözi çykdyn. Onsoňam tutsuq diýilen türmededir-de, gezelenişde göýür gazylmandyra. Her niçigem bolsa ätýagy ellenmelmezlik üçin Guljahan eseniň türsisiniň çermeginiň çöwre çetine küçük çuw tykyp ähli pullar şoňa epläp saldy. Ağzyňa siňek gonduryp ýörmegin, ören akjam bolgun. Ogry jümri barlygyny duýdyň puluň görkezäýmegin. Onsoňam şu sargalan zatlardan başga zada bir köpügem harçlaýma. Guljahan o min etmek üçin gollaryny jüpläp başlady. Pes saý söýledi. Ýoluň ak bolsun, ýollaşyň hak bolsun. Huda ýoluny bir tamdyrnan, bar, sagaman gidip gel. Esen özü bilen boýdaş çemodany göterip ýola düşdi. Guljahan eseni uğratsa da uğratdy bolýan. Anam etmeýän üçin ýynjalyk tapmady. Anamsyzlygam ära ýalyň ilkinji gijesine başlandy. İlkinji gije soňky takdyryň taf ählisini keskitleýär diýilýän, dogry bolýan. Şu gijeden mer esenden ýaňa Guljahanyň göwnüne uly oý galypdy. Öýde gelni bilen iki çäk galan ilkinji minutyny eseniň el aýagy baglanan ýaly boldy. Ol gelne tarap garaman, diýbarda asylan öz portretine bir näme tanışabakyan ýaly bakdy durdy. Ýeňseden gelin makyp duran röýdübem gaty tolgunly. Arkadan gaty ýogyn sesli biri. Özüňi tanajak bolýarmyň diýip gepmedi bolýan. Bu sesiň gyýy sesi dünýäde erkek sesi hem aýyl saýyl edip bilmän teskinip gitdi. Ýöne öňü soňy gelinine bakyp bilmedi. Gelin emaý bilen ýöräp geldi-de portret bilen eseniň aralygyny edil fiýma gaçdy kilen ýaly boldy duraberdi. Aýoglan, iýçesiň gelen okmy? Diýip eseniň gözüne şeýle bir allajy bakdy bolýan. Esen özüni lampa ýere goýberäýdi. Gelin eseniň bu nalaje diýildigine, üstesine de öz gözüne getirişi ýaly sigaretli ýigit dälligine, çaksyz burun nokdygyna, göýdüjek ýetim gyzy ýaly ýygyrylyp duran oglanlygyny ýeňse damar gatap başlady. Dogrusy bir görenden esene göwni ýetmän ugrady. Esenden bolýan jogap bolmady. Gelin çyrağını öçürdi-de sessiz ýünsiz ýatyberdi. Az ýatdy. Esenden ses seda çykmady. Köp ýatdy. Esenden ses seda çykmady. Gelin towlanjyrap agyr dem aldy. Ol ýene öýünde uzak oturup ahyrynda özüne ýeten paýa göwni ýetmän ýatyşyna, öňü soňy öz ýanyna ýigidin gelerine, süýji söz aýdaryna garaşdy. Şol gölse ähli ahmarlar zymdyýat bolajak ýaly. Ýöne gelin uzak garaşdy. Daşardaky toý gowry ýatışdy. Nirededir bir ýerde şagal uwlady. Soňra traktoryň tarrylysy aýyl-saýyl eşdildi. Esene bu ses ähli owazlardan ýakynly boldy. Oňa bir hil rahatlyk aralaşdy. Şonna şu gelýän ses meň traktorymyň sesi-de diýdi. Garaňkylykdan Traktor sürýäňmi? diýen ses eşidildi. Hawa. Aýlyň näçe? Sallak diýip tutýarlar. Bolmasa 200 tegelecek. Ýaga bulaşyp bar alýanyňam 200-mi? Gelli jalaydagy ha şoňa da ýetirip bilen ok. Gelli jalay kim? Gelli jalay tanaň okmy? Juma jalaýyň oglulla. Towe, senin özgeleň bar jalay öýtýän adyň Esenmi? Hawa. Esen Muhammed. Öz adyň näme? Şu çaka çenni sen men adymam bilen okmy? Bir jahan neydi, bir gözelliýdi näbileýinna. Maňa Guljahan diýär. Satynjalaryň burruny şeýdip alyşyp gitdi. Olar ertir dünýäsi giňäp turdular. Hatda eseniň şo gödeňsiz burnuny hem Guljahanyň mähri gitdi. Erkek bolar gödekli bolarda. At ýagşysy erinnek, är ýagşysy burunnak diýipdirler diýip göwnüne goltuk berdi.
Emma Güljahan täze owany gördü bakdy bolyn. Owada ala köpegiň hormaty bardy, emma esenine hormat ýokdy. Uly kiçi ähli adam esene diýjegini niýädi. Özüm äskermän, kinaýaly sözleşýärdiler. Muňa eseniň samsyklaş hayal gepleýişimi ýa-da hiç kime gaýta boluvermän, özsiz gezip görüşimi garaz bir zat sebäp bolýardy. Bir öýüň lälijegi bolan soň, okuw bilenem ugry bolman, pikirsiz gaýgysyz ulanan soň, aýdan düşen ýaly hiç işiň başyny çatyp bilmeýärdi. Onsoň geplä bilmeseň bu zamanyna başga gep ýatsyk gözleýärlermi näme? Anha şowunyň birine traktorçy yetmezlik etdi bolýan kolhoz ýolbaşçylar eseni urtut traktorçylyk kursyna uğratdylar. 3 ay geçip geçmän käde dolanyp geldi. Onda da gaty bady howa geldi. Edil kosmonawtlygy tamamlanýarla. Gelişine oňa täze traktor berdiler. Esen sesini çykarman, ilgünün aýdan diýenne kulak gabartman allygyny işläberdi. Onsoň muny ilki bilen brigadir doýdy. Soň baş injenere başlyga da ýetdi. Ýanky esen bayrak baryny alyberdi. Onu ýygnaklarda öwü berdiler. Öňler öz hakdaky gepgurnuňy äwmän, gaýta ýarşaryp beren esenini öýlenen soň öz hakda öllür biraz gep betmejek bolýar. Haýwatlanyp bolýar, bolmasa özü turýar-da ötägi diýe. Oglanlar bolsa oňa bakman, gaýta barha beter kejeleşýärler. Güljahanyň hinide buwna çenli görülen gyýyllaryň hilinden bolman, şilliň uzunlygy hem gep başy bolýardy. Onsoň deň duşlary esene degip başlaýardylar. Tüýs erik kaktyra bermeli gelin eken o. Esenjan, geliniňe fiýma gaşderegine ulansaň näde? Esen gelini bilen dik durup ogşaşjak gumany ýokdur. Näme üçin? Merdiwan diýärde ýokary çykyp ogşardylar. Ya hey, beýdenden düýe çökeren ýaly çökerse amatly bolmazmy? Bäý Burunhan, şo geliniňi çörekden doýuraýjak bolsaň ama hepdeňe bir halty uň gider. Sen gowsy geliniňi mantýorlyga geçir. Agada çykmak aladasy bolmaz, duran ýerine sinbel şatdyn nursun. Ödäkä gaty gazaply geline çalym edýär. Eseniň burnuny törpläp inşel daýmasa, siz eseniň gelini gen görmäň how. On uly uýasy mundan uzylmyş diýä. Diýädägi eşege minen ýaly minip gidiberýärmişin. Emma oglanyň akly gözüne eseniň ýanyna Güljahany gördükleri dymşyp otyrlar. Güljahandan eýmenýärler. Onuň bilen agyz deňärden ejizliklerini duýýarlar. Diňe juda ekabirraklar ýaňsa alyp esene siz diýip bilinen bolýar. Siziň traktoryňyz remontdan çykdymy? Muňa beýlekler paňkyrşýarlar. Güljahan bir zatlar duýýar. Emma entek açyk pışkyry bilen ok. Ol eseni her näçe ýörense-de il gözüne gowurýan adam bolan bolýar. Esen hakda yaramaz söz aýtman, diňe ýagşy söz tapýar. Özü bolsa giýjeden giýje eseniň gulagyny bay gazalaýara. Sen oňla adam bolsaň bu çaka çenli öýlenmän oturmazdyňla. Esen bu iýgenişlen uzaga çekjegin milýarda dymýa. Ýogsa olam senem gowugyz bolsaň munça uzak oturmazdyň diýip bilerdi ahyry.